Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin Pekine 2 günlük saparynyň öňünden beren interwýusynda Günwataryň Orsiýete garşy girden sanksiýalary Rus kärhanalarynyň özüdini Hytaýa tarap öwürmeklerine kömek etdi diýdi. Bu ýagdaý biziň ýurt içindäki kärhanalarymyzy Hytaý bilen durnukly biznes aragatnaşygyny gurmaga hujuglandyrýar diýip Putin 1 sentýabrda Orsiýetiň TASS Hytaýyň Sinhua habar gulluklarına beren interwýusynda aýtdy. Bu barada kardeşim Ýowşan Nurwanyň taýýarlanan giňişräk maglumatyny bilelikde dinläliň. Hytaý 2010-njy ýyldan bäri Orsiýetiň esasy sowda partneri boldy. 2014-nji ýylda dünýä ykdysadyýetindäki amasyz tendensiýalara garamazdan bize öz haryt dolanşygymyzyň ýeten derejesini saklamak başardy. Ol 88,4 milliard dollar töweregine ýetdi diýip Vladimir Putin aýtdy. Putin şu ýyllaky sowdanyň möçberini aýtmady. Ýogsa Bloomberg habar gullugynyň Orsiýetiň gümrük gullugynyň maglumatlaryny esaslanyp ýazmagyna görä ýylyň 1-nji ýarymyny 29% aşağı gaçdy. Bu peşeliş Hytaý bilen Orsiýetiň 2015-nji ýylda göz öňünde tutulýan 100 milliard dollarlyk möçberi ýetjegine şübhe döredýär. Putin Pekine diýen saparynyň dowamyny 2-3 sentýabrda 30-a gola iki taraplaryň dokumentyň we biznes şertnamasynyň ara alınıp maslahatlaşylacagyny aýtdy. Ýokary tizlikli otly gatnagy Hytaý bilen hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Bize ýa Moskwa bilen Kazanyň arasyndaky ýokary tizlikli otly ýolny gurmagy bilelikde maliýeleşdirmegiň umumy çäkleri barada alalaşyga geldik. Biziň Hytaýly partnerlerimiz we özümiz tarapyndan maýy ýatyryljak guruluşyň bahasy 1 trillion rubldan geçýär diýip ol aýtdy. Rus-Hytaý transport we infrastruktura proyektiniň modeli bolmaly täze ýoluň 2020-nji ýylda işe girilmegine garaşylýar. Şeýle de Vladimir Putin bir iki ýurdun aerokosmik we raketa kosmos senagatlaryna hyzmatdaşlygynyň uly ähmiýetiniň bardygyny aýtdy. Hytaý bilen Orsiýetiň hyzmatdaşlyk etjek beýle kurlar alym, tehnologiýa, maliýe bolar diýip ol aýtdy we iki ýurdun hem sowda hasaplaşyklaryny Birleşen Ştatlaryň dollaryna däli öz milli pullaryny amala aşyrmak ýola goýma ugruna işleýändigini sözüniň üstüne goşdy. Dünýä boýunça nebitýal harytlar satmak adatça Birleşen Ştatlaryň dollaryny amala aşyrylýar we bu ýagdaý dollaryň dünýä ýüzünde esasy rezerw pul birligi hökmündäki durumuny güýçlendirýär. Emma Orsiýet we Hytaý bu ýagdaýy üýtgetmäge çalışjagyny aýdýar. Putin 2 sentýabrda Hytaýyň premieri Li Keqiang bilen duşanyny esasy gurrun sowda we ykdysady meseleler barada bolar diýip Kremliň syýasy geňeşçisi Yuri Ushakov Moskwada jurnalistler aýtdy. Ol iki lideriň Pekiniň Günnogar Günwatar ýöpek ýol sowda ugury bilen Moskwanyň ýol başçylygyna Ewraziýa ykdysady bileşigini bir-birine baglamak barada hem maslahat etjegini aýtdy. Bu programmalaryň ikisiniň merkezinde hem Merkez Aziýa ýurtlary bilen gatnaşyklary ösdürmek meselesi dur we şol ýurtlaryň käbir liderleri hem şu hepde Hytaýdaky duşluklara gatnaşýar. Putiniň sözlerine görä Hytaý Orsiýetiň uzak Günnogar sebäpine maýy ýatyrmak bilen hem azyklanýar. İki tarap Orsiýetiň we Hytaýyň Harbin we Muhan şäherlerinde iki ýurdun konsulluklaryny açmak barada alalaşyga hem gol çeker. 3-nji sentýabrda 2-nji jahan uruşynyň soňlanmagynyň 70 ýyllygyna bagyşlanan Harby parada gatnaşanlaryndan we Hytaýyň prezidenti Xi Jinping tarapyndan gurulan kabul edişlikden soň Putin Venezuelanyň, Laosyň, Çek Respublikasynyň ýatlama çaralaryna gatnaşmak üçin Pekine gelen prezidentler bilen hem duşlar diýip Ushakov aýtdy. Kardeşim Ýowşan Nurwanyň taýýarlanan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň maglumatlaryny Kontakty sosial ulgamynda hem izlerläp bilersiňiz. Ol ýerde ýurdun içinde we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap izlerläp bilersiňiz. Şeýle-de Kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň Kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyza Azat habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Azatlyk radiosynyň Kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözlew bölümine Azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Gepleşigimizi türkmen sanyda işli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs.
Mar welaýatynyň demir ýol wagzalyndaky birinji terminal awatlaýyş işleri täwäpli ýapyldy. Wagzalyň esasy terminalynyň ýapylmagy ýolagçylaryň bilet almak we beýleki meselelerinde käbir bökdönçlikleri döredenden habar berilýär. Marynyň demir ýol wagzalynyň birinji terminalynyň ýapylmagy we onuň döreden bökdönçlikleri barada Mar welaýatyna habarçymyz Röwşen Çarifiň berjek giňişräk maglumatyny bilelikde dinläliň. Mar şäheriniň wagzalynyň ýapylanyna eýam 3 aýdan gowrak wagt boldy. Ol ýerde häzir remont bejeriş işleri dowam edýär. Häzirki wagtda wagzalyň daşy kerpiç böleklerinden we alınıp gidilmek üçin üşürilip goýulan guruluş kapalaryndan doly. Bu ýeriniň girilgesinde guruluşçylardan maşgalara girmegin gadagandygyny görkezýän ak-gyzyl reňktäki howpsuzlyk lentalary hem çekilipdir. Wagzalyň remont işleri üçin ýapylmagy ilata hem belli bir derejede öz täsirini ýetirdi. Hususan da tomuz aýlary adatça ýolagçylaryň köpelýän wagty wagzalyň duýdansyz ýapylmagy bir topar oňaýsızlyk döretdi. Adamlar şol wagtlar öz minjek otlusyna wagzalyň peronundaky oturguçlarda oturup garaşmaly bolýardylar. Gije saat 20:00-dan soňra otlullaryň ýygy gelýän wagtlar bolsa, adamlaryň üşýän wagty daşarda oturguçlar azlyk edýärdi. Adamlar öz minjek otlusy gelýänçe betonyň üstünde oturup ýa bolmasa aşagyna bir zatlar ýazyp ýatyp garaşýardylar. Adamlar esasy kynçylyk wagzaldaky bilet tatuwynyň has hem kynlaşmagy bilen baglydygyny aýdýarlar. Guruluşyga gidýän wagzalyň gapdalynda kiçi apşgeden açylan daş töweregi ösüp duran baglar bilen gurşulan ýerdäki bilet satylýan kassalaryň öňünde adamlaryň uly dyknyşygy emele gelýärdi. Bu kyn ýagdaýlardan soň yerli administrasiýa häzir bilet kassalaryny we garaşylýan otaglary wagzalyň gapdalynda ýerleşýän Mary awtoterminalynyň binasyna geçirdi. Ol ýeriniň içi giň hem bolsa häzirki wagtda bilet nowatlarynda emele gelýän dyknyşyklar öňküligine galýar. Wagzalyň remont işlerinde işleýän işgärleriň Azatlyk radiosyna beren maglumatyna görä, häzirki wagtda olar awatlaýyş işleri bilen bir hatarda käbir düýpli awatlaýyş işlerini hem geçirýärler. Yerli administrasiýadan wagzalyň remont işleriniň ýene-de näçe wagt dowam etjekdigi, ýagny ýolagçylaryň kösençlikleriniň haçan soňlanjagy barada hiç hili maglumat almak başartmady. Habarçymyz Röwşeniň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu terminalyň ýapylmagynyň siziň durmuşyňda ýetiren täsirleri barada bize gurrun bermek isleseňiz, biziň medbot email belisi gmail.com email adresimizde haturadyň ýa-da biziň Moskwadaky telefon belimiz 7926 236 04 55 jaňydyň ýa-da SMS ýazyň. Ma'lum bolşaly, düýn ýagny 1 sentýabrda Türkmenistanda bilimler güni bellenilip geçirildi. Bugün münasibetli paýtaht Aşgabatyň we welaýatlaryň käbir künjeklerinde dürli çäreleriň geçirilenden habar berilýär. Ise Türkmenistanda mümkinçilikleri çäkli çağlaryň bilim almak mümkinçiligi nähile. Biz bu soraw bilen gydyklanyp Aşgabatda habarçymyz Sultan Açylwa bilen bir salmyň söhbetdeş boldyk. Häzir şol söhbetdeşligimize geçýäs. Sultan aýda Türkmenistanda mümkinçilikleri çäkli çağlaryň bilim almak mümkinçiligi nähile? Hawa tegrasy Aşgabat şäheri boýunça Odalym hasi Hitrovkada kör çağlara, körlere bilim berýän internat hereket etýärdi. Şol 1-nji klasdan 8-nji klasa çelli odal bilim berýärdi. 8-nji klasy gutarandan soň olara hatda sadatnama da berilmeýändigi aýdylýardy. Diňe kepilnama berilýän ekeni, atestat berilmeýän ekeni. Onuň lalaryň, kerleriň mektepleri parahat 4 mikroraýonda ýerleşýärdi. Onda da hepdäriň 1-nji günden 6-njy güne çeli şol internatda çağan ýatymlaýan okuw berip, onu diňçileri öýe almagy mümkinçilik berilýän ekeni. Ondan soň 30-njy mikroraýonda soňky kesli çağlar üçin 3 klas bilim berýän mektep internat bardy. Häzir şolaryň hemmesi jemlenip, hasy bir ýyl mundan ozal Aşgabat şäherinde ýanky Oğuzhan köçesi bilen Babananov köçesiniň çatyrygynda täze toplum açyldy. Aşgabat şäheriniň saglygy dikeldiş okuw terbiýeçilik toplumy diýär. Häzir ozal bar bolan mektepleriň, internatlaryň, mektep internatlaryň ählisi ýapylypdyr. Hemme şu şiketli çağlara bilim bermek şu okuw terbiýeçilik toplumynda jemlenipdir. Sultan aýdynna, adaty mekteplere çağlary ýerleşdirmekde käbir kynçylyklaryň bardygyny gurrun edip gelýär. Bu mektepde ýagdaý nähili, ýagny enatalar öz şiketli ýa-da mümkinçilikleri çäkli çağlaryny şu mektebe arkaýyn ýerleşdirip bilýärmi? Hawa tahraş, men enatalar bilen söhbetdeş boldum. Şu ýerde körler, kerler, onuň dogo şiketleriň okuw mektebi hasaplanýar. Özüm 10 ýyllyk bilim bermäge niýetlenen, şo 10 ýyllyk bilim gözüňde tutulan
Diýilýär şuňa şu kör ker dogaşykatly çagaty bolan enatalar hiçbir päsgelçilikdir yerleştirip bilýär diýilýär. Ýönen hem misal üçin bir başga bir akıl huşy ýerinde bolup başga tarapyndan misal üçin kemçilik bolman ýa bir el misal üçin maýyp çaga bolýar ýa ýa maýyp çaga bolýar özüni oňarýan çagalar adaty mekteplere de alınýar diýär. Ana özüni baryp gaýtmagy mümkinçiligi bolsa orta mekteplere onda olar şu okuw teretilik toplumna yerleşmelerinde de okap bilýärler diýär. Şu ýerde bolsa şol agyr şikepliler kabul edilýär. Onuň olaryň hem saglygyna seredilýär diýilýär. Şol her hili proseduralar, ýa-ni her hili sport maşglary bilen şolar bilen meşgul bolan sagatlary, tapaklar bar diýilýär. Sultan aýdy, mektepdäki şertler nähile? Mektepdäki şertler şol erten çağany akşamam alyp gaýtmaly. Men şonuň nähile iki smenden ýa bir smenden soramandyr. Näme şol okuw sagatynda erten soňam alyp gaýtdyň. Ondan soň başga şu taýda bir ulakan kemçilik göreýilen nokta şu mektepde bilim berýän mugallimleriň ýörüýte spesialistlaryň yetmezlik edýände barada enatalar gurrun berýärler. Şu nalalaryň kerleriň ýörüýte bilim berýän mugallimleri şolordan biraz kemçilik çekýärler. Gerekçe bilim berilmeýände barada şu enatalarda şeýle pikirler bar, gurrunlar bar. Sultan aýda aşy wagtdan gepleşigimizde gatnaşyp beren gurrunlaryňyz üçin köp sag bolun. Sag bolun, tähra tagaman islam. Hormatly dinleýijiler, siziň ýaşaýan welaýatyňyzda, şäheriňizde ýa-da etragyňyzda mümkinçilikleri çäkli çağalaryň bilim almak mümkinçiligi nähile? Bu barada bize gurrun beriň. Biziň medpuat email belgisi gmail.com email adresimde haturadan. Halkara Günä geçiş guramasynyň agdalary Türkmenistanly jurnalist Sapar Mehmet Nepesguliýewiň sagaman maşgalasyna gowuşmak üçin kampaniýa geçirjekdigini habar berýär. Ýatladyp geçsek, Azatlyk radiosynyň habarçysy Nepesguliýew 7-nji iýulda Awaza sebitine gideninde tutsuk astyna alınıpdy. Halkara Günä geçiş guramasynyň agdalarynyň Nepesguliýew barada geçirjek kampaniýa sakda kärdeşim Merdan Sarayew şeýle maglumat taýýarlady. Halkara Günä geçiş guramasynyň website Amnesty International toparynyň agdalary Türkmenistanly jurnalist Sapar Mehmet Nepesguliýewiň tagaman maşgalasyna gowuşmagy üçin kampaniýa geçirjekdigini habar berýär. Bu baradaky maglumat Sunderland Echo internet neşrinde çap boldy. Topar öz maglumatyny gözüňüne getirip görüň. Siziň ýakynlaryňyzdan biri ikindin 4-lere dolanjakdygyna aýdyp, soňundan hem ýitirim bolýar diýen deňestirme bilen başlaýar. Website Amnesty International topary ýokarky ýagdaýyň şu ýylyň 7-nji iýulynda Türkmenistanly jurnalist Sapar Mehmet Nepesguliýewiň başyndan iýnendigine ünsü çekýär. Ýatladyp geçsek, Nepesguliýew Azatlyk radiosy we Türkmenistanyň alternativ habarlary neşrine maglumat toplamak üçin Awaza sebitine gideninde tutsuk astyna alınıpdy. Yerli häkimetler Nepesguliýewiň ýanynda nesi teristleriniň tapylandygyny öňe sürselerde, onuň maşgala agdalary bu baradaky aýplamalary inkar etdiler. Nepesguliýewiň ýakynlary onuň tutuk edilmeginiň jurnalistiki isi bilen baglydygyny ynanýandyklaryny hem bellediler. Website Amnesty International topary Nepesguliýewiň düşen gününiň goşadyrnakda tanys bir ýagdaýdygyny belleýär. Adam hukuklaryny goraýjy topar dünýäniň ençeme döwletlerinde hökümetiň oňlamaýan paragatçylykly hereketleri sebäpli adamlaryň ýitirim bolýandyklaryny hem nyktaýar. Mundan 2 aý töwere odol tutugy edilen Nepesguliýewiň ýagdaýyna aladalanma bildirip, Awraýly halkara guramalarynyň ençemesi, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň media azatlygy boýunça wekili dagy hem çykyş etdiler. Kärdeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Gepleşigimizde Lewap welaýatynyň gelip gowşan maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Lewap welaýatynyň käbir bankomatlarynda ownuq pullaryň ýetmezçiligi diýenligi habar berilýär. Maglumata görä bankomatlardan 50 we 100 manatdan ownuq pullary çekip bolmaýar. Bu barada Lewapda habarçymyz Osman Haliýew şeýle maglumat taýýarlady. Lewap welaýatynyň administrativ merkezi Türkmenawadyň ýaşaýjysy Hemra welaýatdaky iri Abdullah kärhanalarynyň birinde işleýär. Onun işleyen kärhanasının işlerine aylık zähmet hakları Türkmenbaşy Döwlet Täjirçilik Bankynyň Lewap şahamçasynyň üstü bilen berilýär. Kärhananyň
administrativ jaýynda şol bank tarapyndan bankomat oturdulan işçilerin tas hemmesi diye ýaly aýlyklaryny bankyň beren plastik kartlar arkaly şol bankomatdan alýarlar. Ýöne işçilerin lapyny keçediýän ýagdaý şol bankomatda köplenç 100 we 50 manatlykdan onluk pullaryň bolmaýanlygy. Hemra awgust aýynyň aýlygyny almaga baranda da şeýle boldy. Bankomat Hemranyň 846 manat 70 teňe aýlygynyň 800 manatyny berdi. Bankomatda tengeler barada aýtmanyňda da 20lik, 10luk, 5lik we 1lik kagys pullar ýok ekeni. Indi bir ýyla golay wagt bäri aýlygyny bankomatdan alýan Hemra beýle ýagdaýyň ilkinji gezek ýüze çykmaýandygyny aýdýar. Şonuň üçin işçiler aýlyklaryny öňki ýaly kassirin ýagny gaznaçynyň üstü bilen alanlaryny kem gören oklar. Ýöne kärhanalaryň buhalteriýalarynda aýlyklary bank kartlaryna geçirmek barada ýokardan görkezmäniň bardygyny salgylanýarlar. Bu barada Türkmenistanyň prezidentiniň 2013-nji ýylyň 3-nji oktýabrynda çıkaran 13.240 belgili pul we alış-çalış amallarynyň meseleleri hakynda kararynyň bardygyny aýdýarlar. Onuň 4-nji punktunda ministrlikler, yerli pudak edarlary, yerni ýetiriji, yerli hökümet edarlary we olaryň tawinligyndaky edara kärhanalar 2016-njy ýylyň 1-nji ýanwaryna çenli işgärleriň zähmet haklaryny we beýleki töleglerini bank kartlarynyň üstü bilen bermegi ýola goýmaly diýilip görkezilen. Hemra bankomatlar gowy işlese, aýlyklary olardan almagyň amatly taraplarynyň bardygyny aýdýar. Birinciden, buhalteriýa kassir esassız her türlü tutumlary saklap galyp bilenok. İkinciden, uly kärhanalarda aýlyk almak üçin kassanyň öňünde 1-2 sagatlap nowata garaşmaly bolanok. Üçüncüden, işçi aýlygyny isän wagty baryp alyp bilýär. Ýöne ýokarda diýilýär, bankomatlaryň kadaly işlemezligi ol amatlyklaryň barsyny ýoga çykarýar. Ýagdaý diňe bir Hemranyň işleýän ýerindäki bankomatda däl, ese welaýatyň çägindäki beýleki edara, kärhana guramalarda oturdulan bankomatlarda da şeýle. Olaryň işlemeýän halatlary az däl, işlende de pulun bolmazlygy mümkin. Onsoň adamlar 3-4 bankomata baryp wagt ýitirmeli bolýarlar. Kä halatlarda bolsa buhalteriýa aýlygy öz wagtynda geçirmeýär. Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolýan käbir adamlar aýlyklary, beýleki tölegleri bank kartlarynyň üstü bilen bermek düzgünlüğünün edara kärhanalarda kassir, ýagny gaznaçylaryň hemde käbir buhalteriýa işgärleriniň iş orunlaryny gysgaltmak maksady bilen girizlendigini aýdýarlar. Ýurdun metbuat serişçilerinde bolsa, ýurdun içinde hereket edýän bank plastik kartlarynyň we Visa halkara kartlarynyň amatlyklary ýyzgiderli wagz edilýär. Habarçymyz Osman Halifoň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, siziň ýaşaýan ýeriňizdäki bankomatlaryň işleyişi nähili, olardan ownuk pullar çekse bolýarmy? Bu barada bize gurrun beriň. Biziň Moskwadaky telefon belimiz 7926 236 04 55 jaňydyň ýa-da SMS ýazyň. SkyTrax internet neşriniň sanawynda Türkmenistanyň Türkmen Howa ýollary kompaniýasy dünýäniň iň ýaramaz avia kompaniýalarynyň hataryna girdi. Azatlyk radiosu Türkmen Howa ýollarynyň ýolawçylary edýän hyzmatynyň hili boýunça okuýjylaryň pikir oýlaryny sorady. Okuýjylarymyzyň galdyran bu tesirleri esasyna kärdeşim Ýowşanan Nurwan şeýle maglumat taýýarlady. Azatlyk radiosynyň Türkmen Howa ýollarynyň ýolawçylary edýän hyzmatynyň hili boýunça okuwçylaryň pikir oýlaryny sorap, sosial ulgamlarda açan forumuna gysga wagtda onlarça tesir ýazyldy. Habarlardan ma'lum bolýar, SkyTrax 2 ýa ondan hem az ýyllar alyp iňerbetdiýen bahana alan aviakompaniýalaryň 23 sanatynyň sanawyny çap etdi. Türkmen Howa ýollary 2 ýyllar alyp dünýäniň iň ýaramaz aviakompaniýalarynyň hataryna girdi. Dünýäniň iň ýaramaz aviakompaniýalarynyň başyny tapgyr 4-nji ýyl Demirgal Koreýanyň Korea Air kompaniýasy çekýär. Bu mümkin bolan 5 ýyldan 2 ýylda alan ýeketäk kompaniýadyr.
İlki bellemel zat adatlygyň okujylary bu habara ýagny Türkmenistanyň ýolagçylary diýen uçar hyzmatynyň şeýli pes bakalmagyna beýle bir geň alyp durmaýarlar. Mysal üçin Cennet Aknur adly okujymyz dagy näme bolsun? Kadyr seçiş synaglary tanyş biliş, para peşkeş bilen geçirilen ýerde hile agtarmagyň geregi barmy? Alim bilim pula satylsa boljagymyz budur diýip Cennet Aknur bir ýerde günäliğini uzakdan gözlemelärligini aýdýar. Ýagny az da bolsa bu ýagdaýda kerimiziň paýymyz bar diýär. Erkin Aryaş fatly okujymyz hem Türkmenistanyna kerdat pula ýagny para peşkeşe we tanyş bilişlige baglayan pikiri öňe sürýär. Emma Türkmen howa ýollaryny tanqytlaýanlar utanyrjak bolýan okujular hem bar. Aýdaly Şeker Allamradowa Türkmen howa ýollarynyň näme serwetmiş diýip sorýar. Kemal Gurbanow bolsa Türkmen howa ýollary ören gowy. Bir gezek üstünde ýüregim bolany ne diýsem getirdiler, derman berdiler. Doktor da bar eken 5 minutdan heretmäge geldiler diýip ýazýar. Kul Kurban adlı okujymyz hem Türkmen uçorunyň tanqytlanmagyny halymýanyny aýdýar we muňa watanyny satmak diýerler. Ören aýyp, öňünde soňunny ýene barjak ýeriň watanyňdyr diýär. Hem Raul Bekturdiýew hem watan hakyny erbet zatlary ýazmazlyga çagyrýar. Her zat bolsa da göbek gaňymyzyň daman ýerdir. Men bu soňş duýýaryn diýip olaýdýar. Emma Muhammed Türkmen adlı okujymyz bu pikirlere düýüpden garşy. Ol Cennet Aknuryň bilimdäki paraxorluk, tanyş bilişlik pikirini dowam etdirip, häzirki döwürde Türkmen doktorlaryna janyň ananarlyk ýok diýip, bilimli, okujak ýaşlaryň ýerine bilimsiz, pully wezipeli adamlaryň çağalarynyň diplom alýanlygyny aýdýar. Radion Agleyan fatly okujymyz Kemal Gurbanyň aýdýanlaryny ýalana çykarýar. Ýagny ýanyndaky ýolagçynyň ýüregiň bulananyny, emma onuň derman beýleki däl, suwdy ordan dilep alanlygyny aýdýar. Berdi gyz jeren bolsa, ýene bir zat ýadyma düşdi. Bilet almak üçin häzir näçe para sorulýar diýip soraýar. Pikirini aýtmagy finansiýanlaryň arasynda diňe watanymyz sag bolsun. Siriýadaky ýal raket atlanok, şoňa şükür edeliň diýýänler de başga ýurtlarda hem üýtgeşik gowdat ýok. Bay, garip diýip gurruny başga ýana sowýanlar da az däl. Merbilis arka çatly okujymyz bu pikirlere jogap berip şeýle diýär. Biziň hemmemiz watanymyzy janynyň ileri görýäris, emma bu tanqid etmelärligini aňlatmaýar. Bu ýerde watana diýilen zat ýok. Biz ýolbaşçylaryň, naçalniklaryň goýberýän kemçilikleri barada gurrun edýär diýip arka çatly okujymyz aýdýar. Arkaç ýene pikirini dowam etdirip Türkmen uçoruny bir aýalyň operasiýadan soň üşüdýänip adiýal ýagny ýorgan soranlygyny, emma onuň möhüminiň bitirilmänligini, adiýal diňe garrylara we çağalara berýär diýenliklerini aýdýar. Zahan adly okujymyz Türkmen howa ýollarynyň ýolagçylary edýän hyzmatlarynyň hiliniň goglanmalygyny aýdýar we kemçilikleri dile getirmegiň maskaraçylyk hasaplanmaly däldigini öňe sürýär. Diyar adly okujymyz bolsa Türkmen uçorunyň şertler yaramaz. Bir gezek enemiň aýagyna kızgyn çaý döküldi, gaty ýakdy, emma derman öýlek hiç zat bermediler diýär. Mehrimer adly okujymyz Aşgabat diýel arasynda uçanyna pilotmiýa stüwardessa bir ýeriniň çilim çekip salony portadan aýdýar. Merdan Mehmet Yakubow adly okujymyz bolsa bu kadal zat. Gowolmajagy belli, çünki ol ýer Türkmenistan diýip gysga tesgir galyrypdyr. Maksat ýazyň stüwardessa hemme kişi bilen türkmençe gurlaşýar. Ondan bir palaw berdiler. Tügleri gatap gidipdir diýär. Amir adly okujymyz bolsa Türkmen howa ýollarynyň 2 ýyllyk almasyna geň görüş zat ýok. Şuňa garaşy bermelipdir. Şeýle dol esas zat olarda prezident uçanok diýär. Kardeşim Ýoşanan Norwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Türkmen howa ýollarynyň ýolagçylary edýän hyzmatynyň hili barada siz näme pikirde? Siz hem bu baradaky pikir araýşlaryňyzy ýa-da başdan geçiren tejribeleriňizi biziň bilen we okuýjylarymyz bilen paýlaşyň. Biziň Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyza goşulyň. Bu wagtlarda bizi Azatlyk Radiosu ady bilen tap bilersiňiz. Şeýle-de gaderli dinleýijiler, Azatlyk Radiosu bilen mundan beýlek Line ulgam arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Biziň Line ID-miz ýagny salgymyz Azat habary. Şunuň bilen habarlar günnelik gepleşigimiz hem geçirip oturýar. Saatlary kesmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Programmany Pragdaky studiýadan men Sähra alyp berdym. Azatlyk Radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.